Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10. iyul 2026 yıl. Ben 2 hafta beri ekrana çıkamak sebep şu Donald Trump'ın yani Amerikan prezidentinin Ukrayna vardı, Avrupa Birleşi vardı, NATO yararlığı vardı, İran bilen gatnaşığı ýa-da İsrail bilen özara gatnaşykları çekeleşikli ýagdaýlar bardy. Belli bir netije gelmeýänçe garaşmaly boldum. Sebäp özüňiz bilşiniz ýaly Donald Trump bugün bir zat aýdýar, erti düýbünden ütküsik başga bir zat aýdýar. Ondan ol şuň kaýdany men size hakykat diýip ýetirsem, erti ol başga zat aýtsa, onda men siziň öňüňizde ýalançy bolup galýan. Şoň üçin belli bir kararı gelmeýänçe, belli bir karar kabul edilýänçe diýip garaşmaly boldum. Ol kararym näme bilen baglanşykly? Ana görşüňiz ýaly bilşiňiz ýaly 2000 mundan ozal emede Ankara'da Türkiýanyň paýtagtyna NATO ýararlygynyň maslahaty bolup geçdi ýa gutordy şo 2000 dowam edip şoň netijesinde de men size bu tornuklu habar yetirmäge ya maglumat bermäge mümkinçilik bar diýip ekrana çykyp durşum. Onu gelin yemeden başlayalım. Şol İran bilen şertname walaşyly da olar dilisinin şu parahatçılıkly ýollar bilen çözgüt tapmak ugrundan. Esasanam şol ormuz aýlygy barady, gurrun gidýärdi. İran şoňa kontrolüni saklaýar. Şol ormuz aýlygynyň dünýäň emme haritleri gatnap durdy. Deniz ýoly bilen ýa deniz üstü bilen esasanam şol ýalňyş. Indi şonu İran ýene de bir gezek bozdy. Ýa-ni bir 2-3 gün ozal. Ýöne oňa ýetmeden bolsa şo aýlyk açyk bolmaly, Amerikalaryň gözegçilik etmeli, İranyň geçýän ýanky gämeleri päsel bermeli. Dälilen netije gelinene ýalydy goýulyp durýar. Ýöne oň netijesini bozulandan mana 2 günler görüp otyr. Bir aýlyň şertname baglaşylan bolsa da şol bir aýy ýetmän bozuldy. İran bilen Amerikan arasynda. İran ýanky daşary ýurtlyň 3 tane gämesini okutýar ormuz aýlygyny. Amerikalaryň bulara ene garşylykly hüjüm edip ana İranyň bir näçe ýanky newit terminallary we Kaspy deňdiňiň kenaryna aňyr gapdalla ene şolar bombalady. Düýünem öňüňem 2 gün märine şolar ýaly. Demek ol uruş täzeden tutuşdy diýip aýtsak bolar ýa hakykatdan daşa düşmez. Indi näme bar? Ýanky Ankara'da ýygnandylar bilen ahlisi NATO ýararlygyny gerýän döwletler ahlisi ýygnandy we daşyndan Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy şo tak çağıryldy, ýa çağıryldy. Bolunda şo taýda Avrupa Birleşigi ýa NATO ýararlygy bilelikde Ukraina 26-27-nji ýyl, ta 28-nji ýyla çelli 2 ýyllyk möhlet bilen ýeterlik derejede 140 milyar dolar pul toplap geçirdi. Näçe karara geldiler. Indi şo pul näme harjadylmaly? Esasan şol ýararlary bilen üçinçiligine Ukraina halkynyň hem de büdjetine näme ýetmeýän bolsa o hojalygyna halkyň sosial durmuşyny ýagdaýyny oňa da bir bölegi harjadylmaly. Şo ine bu tornukly kabul edilen karar Ýewropa Birleşigi we NATO ýararlygy tarapyndan bilen gutlanylmaly pikir edýän sebäp Ukraina şu mahal iň bir sylsyrymly ýagdaý başyndan geçirýärdi. Halkym, döwletim, goşuny. Olar bilşiniz ýaly belki mäňi görmem ýetşenlersiňiz esasan Türkmenistanyň akyly zatlardan bir habar. Soňky 2 aýyň dowamyny meselem may bilen iýun aýyny alsak Ukraina tarapy öz hüjümini has güýçlendirdi Orsiýada garşy. Näme boldy?
Orsiyet ozal dine öz harbi tehnikası bilen ýa-ni harbi samolyotlary bilen ýa-da aýdaly uzak aralyga uçýan dürli tipdäki raketalary bilen Ukrainany islan wagty gece günni bombalap bilýärdi. Inni inisiatiwa ýa inni o aýdaly ýeňişin bir gapdal Ukraina tarapy geçdi. Näme üçin? Sebäp Ukraina halky men ozalym bir näçe gepleşiklerde aýdypdym. Şol SSR zamanyndan bäri şol atomly ýara bolsun, ýa-ni strategik ýaraglar bolsun, ýa-ni strategik bombardirovşyklar, harby uçarlar, beýlekler, tanklar şolar aglabasy Ukrainada öňürlýärdi ýa Ukrainada işlep düzülýärdi. Şu ýaraglar işlep düzen ýa-da herekete girden adamlaryň köpüsiniň milleti boýunça şolar Ukrainlar. Ene uruş turandan soň ol adamlar käsi ölenim bolsa käbir inter aýatda bar, şolar özlerini täzeden konstruktorski büro diýerler şon. Oýlap tapyjylyk ýa-ni addelini açyp täzeden ne dikeltdiler. Şoň üçin bir topar raketler çykardylar. Iň soňky Flamingo diýip urýan raketasi Ukraina ana bunun öňün berdiler, ýa-ni habarlarda 2500 kilometr Ukraina serhedinden 2500 kilometr Orsiýadyň içinde Perm diýilen oblastda ýerleşýän ýere urup, şo taýdaky neft gaýtadan işleýän zawody ýoklatdylar ýa ýandyrdylar. Inni Ukraina islenip ugry atyp bilýär ýa ýetip bilýär, konstruktorlaryň üstü bilen şol işläp düzdiler. Ýöne o taýda aýtmaly bellemeler şo inni Türkmençalawaýdan şo raketan içinde iç hoşulary bar, şo herekete girdi ýani ýolun belgileýän ýa şo kompýuter bar. Şolaryň köpüsi ýanky belli bir bölegi ýa-ni Amerikan tehnologiýasy ýa-da bir aýdaly gunmatar tehnologiýasy ýa NATO ýaralygynyň tehnologiýasynyň alınıp komplektasiýa edilen. Indi bunu Donald Trump'ın görüp otur, o ýanky uruşun ýelgini Ukraina tarapy ýykkan edýär, Ukraina halky öz garşylygyny görkezip otur. Özüm dili bilen aýtdy Trump, şol her aýda 30-35 müň tany esker ölýär Orsiýet tarapyndan. Ukraina tarapyndan şol 8-den biri ýa 9-dan biri. Şol 8-9 etse az wepat bolýar Ukraina tarapynyň eskerleri. Ýoksam çözýäni aňyrkylar, goranýanyň bärkiler. Orsiýet sözü bilen aýtsak dünýäde ikinji orunda durýan harby goşuny bar. Ýöne şoňa garamazda 4,5 ýyl bäri Ukrainanyň 4 oblastynyň basyp atdylyna sebäp o taýda ören gazaply uruşlar gidip dur. Halk topragyny gorýar, Ukraina halky olar merdanyda söwüşip dur. Ondan häzirki zaman söwüşünde urra dip ataka Ukraina tarapy gidene dini Orsiýet tarapy gaýt uğradylýar. Olaryň kim? Şol ozal rekrutasiýa edilenler, ýani köçede tutulup ýa türmelerde gol çekilup ýa ine bir bizimki ýar bärden işleme baranlar köpüsi şol emigrantlardan ýa-da şol ýurtlardan adamlar kontrakt boýunça şertname baglaşyp şol Ukraina uruşy haltaky mesarupka uğradyarlar. O tak giden marda gelen ýok. Şoň üçin olar ýöne şu öňe 1 metr ýer almalan bolsa şo 1 metrde ýüzlerçe adamy okutup durýarlar Orsiýet tarapy. Olar öz goşuny aýap saklajak adamlar däl, Kreml'de oturarlar. Men pikir edýän ýurtdaşlar şolara şo halk gerek däl. Öz kursusyny saklamak üçin şo pejin içine ýa agaçmy, tedekmi, kömürmi taşlanýar, saklamak üçin şo ody. Ene şolar şo adamlar müňläp her aýda pikir edip görün. 30-35 müň Orsiýetli harby wepat bolýar Ukraina toprağynda. Bir owan urşuny ýazyşlary, aýdyşlary ýaly 15.100 adam wepat bolan 10 ýylyň dowamında. Bu taýda bolsa, ine bir aýda 35 müň adam.
bir kırgınçılık derle eýsenämi. Şonuň üçin Donald Trump gördü, Putin boyun eýjekkä, Ukraina tarapy ýaragy bilen öňe barýar, ýeňiş gazanýar. Olam aýtdy, şol Ukrainanyň ýemeden Amerikadan sonra ýany Amerikalı patriot tip sistemasy var, ýani yerden asmanyň uçup gelen raketanyň, samolýotun ýene bir zady urup ýykyp bilýärdi. Özüm çal tiýlikde uçýan raketler ýarsamam, şu patriot baryp Orsiýadyň içinde nerede uzaklarda da yer bar bolsa harby bazalary ýok etmäge mümkinçiligi bar. Türlü taraplaryň ullanylýar, onu yerden hem atyp bulanıp bolýar o raketanyň patrioty ýa-da samolýotyň aşagyna dakyp samolyot ýokary galyp öz serhediniň aňyrlygyna da uçurup bilýär. Gara mümkinçilik kär. Indi şoňa Donald Trump gördü, Ýewropa bileşigi ýene $140 milyard Ukraina 2 ýyl möhletli harç etmäge pul berdi. Olaryň şonu harby tehnika harjatjak. Olam aýtdy, hany alyn patrioty berýän size tehnologiýasyny. Alynda özüňizde işlän, düzüň gurun, ýasan, nire atýan bolsaňyz öz işiňiz dip. Ene şu karary gelindi. Öňün ýemede, näbi Ankara'da. Bilen gotlanmaly mesele diýmek, biler Ukrainalar etmekçi bolýan primi nämeden ibaret, ýa pikiri, ýa arzuwy. Size düşünüp aýdyp berem, mana 10 gün olup şeýlere wagt geçdiýän Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy şunu ýaly karar eglan etdi, harbylar bilen geçiren maslahatyndan soňra ol aýtdy, biz ömen Orsiýa tarapy parahatçylyk şertlerine bağlaşmagy mezur etmek niyeti bilen 40 günlük şolar ýaly söwüş programmasyny girdi. Ya 40 günlük söwüş hereketini girdi Orsiýada garşy. Ol hereketnämeden ibaret. Şu Orsiýadaky ýerleşen hemme harby bazalar, ya neft gaýtadan işleyen zavodlar, ya harbylaryň ýerleşen ýer, ya şu harbylaryň işleyen zawodlar, fabriklary bombalamagy dolu bir hakly we hukukly diýip şonu oglan etdi. Ine şondan bäri görýänsiňiz, eger mümkinçiligiňiz bar bolsa, Orsiýada günne şol ýanky neft gaýtadan işleyen zawodlar ýanypdy. Otlanylýar ýa partladylýar Ukraina tarapyndan. Şoň üçin Orsiýada şu mahal ýalňyş gytçylygy emele geldi. Beýje günüň nowatda dolu zapravkalar öňüne berýärler, aýdýarlar. Bizde bir gün bol 2 gün ýatarlary marşa zapravkany garawullap açam gelip bular bize ýalňyş bererler. Ýalňyz ýok. Sebäp ýalňyz öndürýän neft gaýtadan işleyen zavodlaryň köpüsi ýa Orsiýada partladylar Ukraina goşun tarapyndan. Ene şu mahal şu döwür şol ýa awtomat bilen ura diýip gidilýän ýa şondan ibaret dronlaryň raketalaryň işleyen döwür. O Orsiýa tarapy diňe özlerini şol mesarupga urady we olara o halk gerekkäl, ýygyna gelen gerekkäl. Onu aýratyn bir temada düşünüp berer, näme üçin beýle bolýar. Ýöne Ukraina tarapy mümkin adam öz goşunyny, öz eskerlerini gowrap saklaýar. Esasan şu dronlaryň bilen uruş alyp barýar. Şoň üçin 8den beri bolup durdy. 8 adam ýa esker Orsiýa tarapyndan wepat bolýar. Bir adamın Ukraina tarapyndan deňeşdirip görün, onu näçe adam otayda wepat bolýar. Ine şeýlerak ýagdaý bolursa, ine Ýewropa bileşigi, Ýewropa ýa NATO ýararlygy görüp otyr şu mahal dünýäde diýip aýsama ýalňyşar, ýöne şu mahal häzirki zaman uruş tehnologiýasyny dolu ele alan ýa alyp barýar üstünlükli özüm ol diňe Ukraina bolupdy. Şoň üçin beýleki döwletlere görelle alarlyk ýa-da şolardan tejribe öwrenerlik harby tarapdan iş gatykän. Şonam olar edi boty. Indi Ankara'da şu mesele oňyn çözüldi diýip aýtsa bor, indi Ýewropa bileşigi, NATO ýararlygy Donald Trump bilen aran sazlana meňde ýöne mene bilmedim bol ýöne şular ýaly ýagdaý görünüp durdy. Emele gelen ýagdaý şeýlere gelinen netije garasak ýa şoňa baha bersek. Bilýäňiz Donald Trump
Ýewropa Birleşigine de NATO ýararlygyna da kän azgyrly geçen ýyl ýarymyň dowamyny özüňiz goran, harby ýemäňizi çykdyryňyz köperdiň. Amerika seni gorajak, men o taýdan goşurum çykarjak, raketalar meýle berjek, beýle goýjak. Ine men Iranyň garşysyna uruşamda siz kömege gelmediňiz. Ay garyd oň öýke kiýnesi gatykän Donald Trump her gün bir hokka çykarýar diýip aýdyn, türkmençelep aýtsam, günne siýasatyny ütküdip otyr. Şoň üçin häzir şu mahal şu gotorlukly gelinen karar şuwuna çeldi şol. Ondan men şu taýda Donald Trump'ly meseleni goýun, häzir Ukraina Orsiýet meselesine geçeýin. Näderedin inni Putin'i ýeme girere deşik ýok diýse türkmençelep aýtsam şeýler ýagda ýemele geldi. Öňkü ýaran Iran onu şol şahetleri uradyp durdy, uruş başlady bar. Eni Iranyň dat gününi özüni özü gorap bilenak. Oň hem harby bazalaryny ýene hakykatdan Amerika bilen Israil ýok etdi. Ýöne olar da şol ýanky 79-njy ýyldan bäri gelen rejim, ýani Mawlulaň rejimi şol Amerika elmeden bular Amerika biziň ýagymyz, Israil biziň ýagymyz diýip şol ýerin aslynda dürli zesalar gordular. Şol sany şäher ýaly gidip ýatan tunneller bar o taýda. Oşun ýerin üstünde däli ýerin aslynda esasy ýaraglar. Onun üçin hemmesi ýogadylar. Şol taýdan raketler uçurup inni Iran näme diýe? Amerika bilen Israil'a daşdy. Israil goýraýap ýön Amerika uzakdy, ýön Amerikan bazalary bar. Ýani Arap döwletlerine ine şolary raket okuna tutýar. Iran ne diýen işi şol. Onu Amerikanyň bolan öňünde borçy bar. O taýda öňmesi bar, goşuny bar, harby bazalary bar. Samalyotlar dur, başga zatlar dur, harby enjamlar. Ine şolar bombalanýar ýa-da arada gördüňiz özüňiz şäherlerin bombaladylar, Iranlylar Dubaýdakylarym gaçyp başladylar. O taýda durnukly ýagda ýemele geldi. O taýda türkmenleri de degişli ýeri bar. Ýurtdan halkyň hazynan puluny orlap giderler bar. O taýda pülpüllep ýaşap bererler. Ine olaryň pikirleri başlar. Erti bilen depesinde näme ýazagyny. Şol ýaly inni 2 gün märi Amerika Irany bombalapdy. Demek uruş täzeden tutuşdy. Donald Trump'a ynansak ol aýtdy, ýok bu rejim bilen biz oňşup biljekler, bularda lebedem ýok, bular sözem ýok, bulara ynanmam ýok. Bular bilen indi biz belli külli çözülşek diýen netije geldi diýip ana oldu. Ýemede Ankara'da elan etdi. Indi Orsiýet näme diýär şu karada? Indi gowşanyny gördü. Ýewropa Birleşigi, NATO ýararlygy dol gollugyny aýtdylar we soňra çeli Ukraina halkynyň, Ukraina döwletiniň, milletiniň arkasynda dur. Elden gelen kömegin biz edýär, etjegem diýip aýtdylar. Esasan şol taýda 2 sany döwlet, 3 döwlet diýip aýdýan, 2 gün açyk çykyş edip otyrda biýanky Germaniýanyň ýolbaşçysy bilen ýani Fransiýanyň prezidenti, ondan Britaniýanyň premier minister zady aýtdylar, elden gelen kömegi biz etjek. Gedi motivler şol sany Norwegiýada, Şweçiýada ýan geçen we şol müllükden bir näçe harby samalyotlar Ukraina uğratdy. Gara hemme taraplaryň Ýewropadan Ukraina halkyna gollug bar. Indi näme bolup biler bu ýagdaýda? Ýagdaý şu gidişine gitse ýene bir aýdal ortada 30 gün wagt barda ýa möhlet berilen möhlet. 30 güniň içinde Ukraina Orsiýet bilen bellisini etmeli. Şonu öýler aýtdy, biz şonu mejbur etjek Putin gol çekmäge, parahatçylyk şertnama diýip. Olam götünjekler dur, ýokma şonu etjekler, maňa ene şol ýene de Ukrainanyň 4 san oblastyny ýa-da welaýatyny maňa berilmese men dowam etjek, eger şoňa da razy bolmasa men bütün Ukrainanyň külpeýe kun etjek diýip gaýbat etdi. Özüm oň ýanky Daşary işler ministri Sergey Lavrovym o Dumada oturarlarym Solowyov diýdi, beýleki diýdi. Mun ýalakalarym ene giýjegini ekranyň şonu aýdyp durlar. Bolýa goý etdiler, olardan gorkýan adam ýok. Ýöne ýadro ýaragyny ullanarmy, ullanmazmy ýa taktiski ýazarlar uje dilde onu
baýy zaryady bar. Şonu eger ullansa onu diýmek aýtdylar. Bar da Ýewropada da ýa-ni ýadarny ýara ýa atomny bomba esasen şol açyk bilinýäni ýemede bar. Fransada resmi ýagdaýdan soň beýleki döwletlerde de bardyr saklanýandyr ýöne özüňki diýip aýdylmasa da Amerikan ýaraglar diýip hasap edilýär. Diýmek eger Orsiýet şu bir atomny bombany Ukrainaň üstüne taşlasa ondan 5 minutdan soň görürsiňiz näme boljagyny Moskwanyň Leningradyň NATO döwlet şergomşusy boldy. Ana Finlandiýanyň prezidenti Aleksandrov aýtdy, aýtdy şular ýaly bizimni diýdi. Öňkü konsepsiýamyzda döwletiň siýasatynyň elçekkäs ýadro ýaramy ullanmak ýa saklamak gadagany da ýa Finlandiýanyň territoriýasynda. NATO ýaralygyna giren bäri şo ýaragy biz goýjak özümizde ullanjak gerek bolsa Orsiýanyň garşysyna döwlet we ýurt serhet bütünlüğümüzi goramak üçin. Orsiýet bilen hemme serhetleri ýapdylar. Orsiýetden adama aňyrda dursun, şo Orsiýet ýa Belarus nomerli maşinalaryň geçenlik Finlandiýa. Dartgyllyk şu derejä gelip ýetdi. Orsiýet muny görüp otyr, şoň üçin bular şol ýanky taktiski ýara bolmasa da bäri ýanaky beter uly ýeme ähmiýeti bolmadyk. Olam ýöne gaty güýçli ýaraglar şonu Ukrainaň garşysyna ullanyp otyrany soňky bir hepden içinde esasen urgu şol Ukrainaň paýtagty Kiýew edilýär. O taýda da harbylar barady maglumat iki tarapdan beren bolýar. Ukraina tarapynyň berýän maglumaty grazdanylar wepat bolýar. Aýallar, çagalar, erkekler, garrylar, pensionerler, şunlar, işçiler parahat ilatyň jaýlaryna hüjüm edýär. Ýaşap oturan jaýlaryna. Bu taýda wepat bolan sany onlarça esse agdyklyk edýär. Orsiýet tarapyndaky grazdan ilatyň wepat bolýan sanyny alsak, Ukraina tarapynyň wepat bolýan ilatyň sanyny deňeşdirsek, onu bärde gaty uly tapawut bar. Şoň üçin Zelenski haýyş etdi maňa şol Patriot emesiniň sistemasynyň çılgısyny ýa ýazysyny bersen biz özümiz ýasap bilýär, biz öz injenerlerimiz, alymlarymız ýeterlikdi. Ine şoňa da Trump razylyk berdi. Ol mut beren Trump hemme zady puluny satyp otýar. Ýöne şoň puluny ýa tölegini Ukrainaň ýerine Ýewropa birleşigi ýa da NATO ýaralygy edip otýar. Ukraina näde pul bolsun bu? Görüp otyrsyňyz. 4,5 mil bäri gije güni o döwletiň depesinden ýa halkyň depesinden bomba ýagypdy. Ine şoň üçin ştaýda bolýan ýagdaý ýa öňde bar bolan perspektiwa Ukraina ýene bir aýyň dowamyna Orsiýety mejbur etmeli. Orsiýet diýilende Putinlik gözüňe tutulýar. Sebäp ol 26 ýyl bäri döwleti aslında ya gol aslında KGB'nin kömegi bilen dolandırıp oturan adam. Bolar mı ol mecbur bolmaz mı? Başka da atany göreli. Inni Orsiýetde eger häzir hemme ya da ähli umumy mobilizasiýa bolsa adamlar şol bizi partizan ýadylar da ýerde grazdanylaty son uçen edip ya owan uruşturana da ýygnadylar. İkaylen, üçaylen akidilen eskerler var. Birazdan nedelim böyle 45 ýaşa çelli alınıp bilinýärdi de. Indi Orsiýetde şol 60 ýaşa çelli diýip görkezdiler. Indi şolary mobilizasiýa etse, bir wagtda Orsiýet bir näçe million adamy ýene-de ýaragasyny goýup biljekdi. Bularam ýene şol ýa-ni puşuşny mäsa, ýa-ni mesarutkadan geçirilmeli adamlar. İýdine gelmek ýok bulara. Näçe? Onun ýeke sebäbi bar. Ýygyna gelse, ondan bir yaradar bolarlar bar, maýyp bolarlar bar. Bular özüni gahrman saýjaklar, ondan uruş diýilerde şeýle bir zat ýurtdaşyp adamyň beýnisini ütkediýär. Biz onu gördük, ýani şol owan oşuna gatnaşan eskerlerimiň ykbalyny bir ömürlük travma täwelýänçe.
posttraumatik sindrom diýilýär oňa rusça aýtsa. Şol emme bizdäki eserlerde şol öz döwürdeşlemede bar, indi olardan köpesi şu kun bar maramızda yok, men onu aýdyp biljekler, men ýurdum daşyny elbetde, statistika yok. Ýöne ýigitler, bizim Türkmen ýigitlerimiň birinde öz janyny kastetdi, ýa türmelere düşdi, ýa içge ýudurdy, ýa agyr neşelere şeýdip ýogalanlar madden. Bir şol uruşun adamın beynisine salan zarbasy ýa urgusy. Ol öçme adam gije güni gözüňe gerip durdy. Şoň üçin häzir Orsiýet indi bu fronta uğradan adamlaryny ýygyň alasy gelenek. Säp gelse bular Orsiýety içinden partlatjaklar da. Putin ýa on goýan gubernatorlaryny ýakasyndan tutjaklar. Sen näme edip ber oturan işiň näme? Bizine geldik. Sen bize kahraman neydin? O beýleki parahat oturan ilatyň üstüne uğratdın. Dini bir gany bir adamlary öldürmäge mejbur etdin. Indi geldik o taýda sen pul töleýärdi. Indi bu taýda pul ýok da Orsiýet, şo frontda tölenýän pul ýok indi. Orsiýetyň içine girende bulara da hat berilenek. El aýagy ýoklarym entägem şol saglymdy döwülmänýärler diýdi. Demek Orsiýetyň döwleti içinden partlajak. Eýem partlap başlady. Onu aýtmak gerek. Ene şo ýalnız ýa-da benim gıççylygy emele gelenden soň häzir halkyň gahyr gazaby artyp başlady. Bular häzirlikçe öz aralaryna uruşýarlar şol benzin ýa salyarka nowbat üçin. Akıl hasan yeter şol salyarkan ýa benzin ýetmesiniň esas sebäpkari Moskwada Kremlde otururlar diýip bilse, şoňa akyl ýeten güni ondan bu halk köçe çykar ýa galkar. Ýa revolýusiýa Orsiýetde bu zatlar, geň zatlar bizim neslimizde de ikirek gördük ýa. Şoň üçin bu ýarda Orsiýetde de gün-günden kynlaşyp barýar bilen diýmek basym wagtda bu meselem oňy çözgüdüniň gazanmagy gaty mümkin. Bolajak işler. Sebäp ykdysadyýat işlemese şeýle bolýar. Orsiýet ozat başdan, turup başdan şo bizim Türkmenistanymyz ýa bilen ähli girjesiniň toğdan götürmi ýeme nebit gaz puwdagyndan emele gelen. Şonu öňrüň zadyny daşary ýurda satyp, şolardan valyuta getirip, şonu ölmez ödülüne halkyna berýär, garanyny öz aralaryna paýlaşyp, milliarder bolan adamlar, Kreml arkalar. Ýöne indi döwür ötgeýär, ýuwaş-ýuwaşdan. O taýda da bizde de indi Ukrainada da ötgä botyr, Ukrain halky indi olar aýtdylar, bular ýaly bolýar daşky düşmanymyz, indi Orsiýet bolsa bizim öz içki düşmanymyz bar. SSR ýykylal berim şol öňkü parti sisteminde işleýän adamlar häkimeti basyp aldy. Indi şol köpesi milliarder boldy, millioner boldy. Häzir şol ogurlyk edip otyrlar, hatda humanitar kömek bar daşary ýurtlarda. Şolarym ogurlap öz ilatyna satýarlar. Ya başga döwletlere geçirýärler. Indi şolar ýaly adamlar azal Ukrainada. Indi şolardan arasalaýyş ýa arasalaныш çareleri geçirilip otyrdy. Indi bizim dilimiz bilen aýtsak, bizim geçirjek bolýan lüstrasiýamyz birçe çetinden girdiler. 1%dan bolsa şu mahal şol amal edilip başlany. Olum kimden başlany? Aşakdan näle ýokardan Zelenskiň ofisinin başlygy bardy, Yermakdyk. Onu işinden aýrdyryp, häzirim tutsak aldylar. Onu jenaýat aýyplaýarlar. Ondan ýene Mendiş diýip bir ýollaşy bardy, ol öňkü 95-nji kwartal ýylda. Şonuň özü çykyş eden ýemesi teatrny, şo taýda bile işleşen ýollar. Olar ýam gaçyp gitdi, şol tutulmadyň öňünden ýemedi Israýil. Indi onu ýygyna talap edýärler. Olam suwda berjek adamlar beýle. Men diňe iki adamlar tutýan o taýda kän, o ýyrnalýarlar, tutulýarlar, suwda ediljekler. Indi jemgyýet ýuwaş-ýuwaşdan araslanıp başlaýar. Ýokardan aýdylan söz bilen näle aşakdan halkyň edýän talaplaryň esasynda. Halk kim? Şuň Ukrainada hol söwüş meýdany uruşup berer eskerler. Şolun diýen aýdan bolmaly. Näder uruşup torandan soň Ukrainada bir ýyla ýetmän ütköşüklüğün bolcukluğu görmekdir. Öňkü korrupsionerlerim galmaz, beýleklerim ýurdun daşyna gaçyp giderlerim, elini götüne damyp getirerler.
Şeýle boljagyna men inanýar. Ýewropa döwletleri bular hiç birini saklamaýar. Şol sany bizimkilerim, türkmenlerim şol gaçyp giderler we ogurlyk edip giderler we häzir şol Orsiýada kömek edip oturarlar we häzir oňa da ýeter. Bular hemmesi tutuljakdyr, saklanjakdyr, öz jezasyny çekjekdir. Indi Türkmenistana gelsek şu taýda bular atalogul ýa-ni nähili Saman aslının suyu öğrenip söz var Türkmenli. Orası ne de vatıyla. O yön görünmeyen kaydı. Onun edip oturan cenayet. Mar o kosmosdan görüp vatıyla sen ayak yoluna gitsen. Gerek bolsa sen şu taydanın tapıp bilýärler nerede oturan neçe. Bular näme diýerler? Şol yurdumyzyň baýlaryny gelen günden var bulan ikisi şol atalog Niyazdan başlap atalog hemmesi bular dikme serdar dip men ýöne köýraýdy ama bular dikip getirip oturdular ama Moskwa Kreml ozal şol Putin şol 26 ýyl bar şonu gözlegçilik edip oturup ähli Merkez Aziýa dakylar ýene Türkmenistan hakda ýöne biziň emma ýarasy baýlyklarymyz muht gidip oturup şol uruş başlanyň beri asla muht niranäme gidenne maýdana. Enne bular näme diýer? Bular şol Orsiýada yetmeýän ozala ýaraglaryny tapşyrdylar. Eslerden galan hemme ýaraglar, ambarlary boşadyp uğratdylar Orsiýada. Olaryň o taýdan şol Ukrainanyň garşysyna ulanylar şol ýaraglary. Ýok, ýaryn bolsa men aýtýan, an aslynda ambarlaryny gorkasa näme şolaryň içinde goşunma. Goşunmam bizde. Goşun galym. Ýok. Innem şol uruş başlanyň barynda Türkmenistanyň neft gaýtadan işleýän zawod esasen men şol Krasnovodskýny aýdýan neft gaýtadan işleýän zawod perrabotkany Krasnovod men kadyn tutýan häzir şu Türkmen başy diýildi. Nämen başydygyny özümiz goýulýar. Indi şondan önýän önümim 190 götürmi Orsiýada idi. Ozal deňiz ýolları bilen uğradylar, gämeler bilen. Şol onda Ukraina bombalady da. Şol gämeleň barýan terminal Orsiýa tarapda akýany. Onuň deňizde de Hazarda da ýene bir gämeni urupdylar bular. Indi şondan soň Türkmeniň Moğut gidýän benzini nebiti demir ýoluň üstü bilen Türkmenistanyň Gazagstanyň Orsiýada çykarylýar. Onu aýdýan ýok, ýöne bilinýän maglumat şeýle şol. Ýani bir hepde boldy. Şol resmi tarapdan ullanylýan tarapy bir, onun gara ýol bilen uğradylýar. Gara ýol ýani meselen aýdýa Putin zaňa sen maňa Ibrahim dowamyny näçe müň tonna benzin bilen salyarkan hökmany uğradaýmaly. Bizim bolýar diýip başa näme diýdim, dikme serdar bolan. Ol gulu da Kreml. Urwan bollar. Putin gulu. Ele uğradyar. Birinciden uğradandan soň kaptalynyň ýani maşenlikler var öz içindekiler. Näme diýen Urwan gulu iýmel bilmem adam dälmi diýip. Bularym ýetdik paýyny almak üçin daşyndan ýene de şol hamany şol Putiniň diýen sanawyna girýär diýip artykmys benzin bilen salyarkany Orsiýada uğradyar. Ve gymmat da şuma. 1 litri käýerlerde ýap 150-200 rubla çykan ýerim bar. Onuň gazançyň ulusy şo taýda bularym şu hökümetiň pastavkasy kaptalynyň öz sastawlaryny näçeleklerine uğradýan eken. Men sisterna diýip aýdylýar da ol rus dilinde ýönlenýän türkmençelep nebit taşıyan demir yol çelegi diýip aýdyn, oňam gowrumy 50 tonna. Inni manany 10 minudur. Şular ýaly kaptalynyň uğradylýan emeler nebit benzin bilen salyarkaly çelekler bir sastaw bir owatly 45 tane çelek Gazagstana tutulup saklanyp konfiskasiýa edilipdi. Indi 45 tane çelegi her 50 tonnadan özüňiz hasaplap görüň. Bulan nähili terde döwletiň, milletin, halkyň hazinasyna el urýarlaryny. Bolýa ol Urwan uly öz janyny ýa oglunyň maşgalatyny ogurlan mülküni saklamak üçin mal o moltur diýse de Putiniň öňünde durjak adamlar da. Ýöne olar şo sebäpli uğradypdylar öz janyny aman saklamak üçin.
emma bärdäk otururlar var, balkanna kılar. Bular kazanç etmek için şu takı uğradı. Näme ol Gurban o tohum bilen iýmeli, biz iýmeli däli. Bir düşünje ol, aňyrdan gelýär, yurtdaşlar. Men şolun döwürde olansyň men bilýär, bular näme edip beren. Şol 91-nji ýyly eseri kılanyna, bular şol balkanna kılar, bular tire taýpa paýlaşýarlar, birjim. Bulan şu Atabay, Japarway diýen tireleriniň arasyny elmedam oňşukçylyk bar. Ondan şolar öz aralaryny ýaşaýarlar, ýa uruşýarlar, ýa bir-birini şoguldaýarlar. Kim birinji ýetişdi? Ýa-ni şu Niýazyň kabulhanasyna ondan olam mundinlap muňa berýär, wezipen ýok, beýlek gelse bilem ogurlyk edýär, onu aýryp onu goýýar. Gara Niýaz bolar oýnap geldi. Ol ýöne köýer sapar tilkadyny alan adam däl. Ine şo taýda şol 91-nji ýyllarda bular paýlaşdylar, maşgala bolup. Ine bir nebit bu işgat, şu maşgalaňky, o nebit bu işgat, bu maşgalaňky, bu 10 sany nebit çelek, ine bu maşgalaňky, onun ahyrdan Niýazda ýetirendirler de han bir ýurtda öňürilýän nebit önümler diýdi. Han şo taýda, şondan soň bulary ýok edip türme basyp, ornuny öz adamlaryny aýdyna sorar goýup başlady. Olaram her ay 6 aýdan çalşylýardy da şu minister bolan adam. Ine şolar ýaly ýa şo sistemany şol kunullanýarlar. Ine has olu gowrumdy. Siz pikir edip görün 45 tany sistemadan ýa-çelekden ol bir samal poýdun alyp gidýän sastawy da ol düzümi. Şunu näçin ogurlap alyp gidip bilýär. Bir gap otul çöpdäle. Ýöne şol Ukraina mut aktyrylyp durulan ýa-ni benzinmi, salyarkamy, abitsony kerasinmi? Şolun içine bular şu öz peýdasyny sokup şolun hasabyna dipdir. Ýöne aňyrda gazaklar goňşulamy tutupdyrlar. Ya olaram öz paýyny islendirler. Bular beren nädir ýa ýalaşan nädir ýa-da olar prinsipe gidip ene bizim terhedimizden ogurluk geçýär dip ene şu 45 tane çelegi konfiskasiýa edipdirler. Ene Türkmenistanyny bolýan ýa-da şu. Ondan o tak şol aktyrylyp dur, bir hasap Orsiýet tarapy aňyrdan hiç zat gelenek, ne pul we halka ne iýmit bar. Onun için ana ol değil mi? Videorolik çykdy men öňümde. Ýa bir Türkmen ýerinde ol tir maşyny dur zapravkada, öň ýanyda Türk maşynlary olaram tir. Onlara salyarka goýýarlar näçe gerek bolsa, ýa-ni bu ýemede zapravşyklar, emma Türkmene salyarka ýok. Ene isle Ors bolsun, Hatayly bolsun, başga biri bolsun, Türk bolsun, bulara tapawut ýok. Görenin öňünde sırtyny öwrüp oturan rejim bar. Öz halkyna ne bular ýaly zalimlik edýär. Ne dur o benne aýdyp otyr. Bulara ýalnys bardy, bize ýok. Biz näde işlemeli ýaşamalydyn. Terde soragyny goýup. Ene bolýan ýagdaýlar şeýlere ýurtdaşlar gysara gaýsam 40 minuta golay wagt bolupdyr. Men şu taýda duraýyn, sizem ýadatmalyk üçin. Maglumatlar geldigiçe, ýetdigiçe size ýetiren. Sag bolun, saglykda görüşelim, hemmäňiziň öňünde saglyk.